Вячеслава. Okey, live'a çıktık. Adamlar nemetçençe, üşençe garaşaly. Mhm. Güzel. Gelsinler. Hemmekçe salam, salam. Hoş geldiňiz. Ýoşbeşden goşulberň. Hemmekçe salam, hoş geldiňiz. Başarsyňyz biraz teknik problemler ýüze çykdy. O, bir 15 minut gije garmar bolduk. Häzir bir ýene 4-5 minutdan başlarys. Teknik problemlerimizden täm doly çözülenok. Näçe tanykly bolsaňam, hökman çykýan zat bolýar. Evet, hökman çykýan zat bolýar.
Hawa, assalamu alaikum, hormatly adamlar, hormatly trading, kriptovalyuta, stock, marketlaryň we şoňa meýdeş finans edarlaryna da finans temalarynda gyzyklanýan adamlara hoş gördük. O, gyzyklanmaýan adamlara prosy bizi görmäge gelen adamlarda fanatlamada da o köp sağ bolsun aýtýas. Bugun köp garaşdyk, bizem ýol we topar bolup köp üstüne işledik. Türkmen Trader biziň täze hyzmatdaşymyz diňe bu sapa üçin umuman täze hyzmatdaşymyz bolor. Bize bir teklip bilen geldi. Bizim platformamyzda, Ýolbert platformamyzda täze Ýolbert platformamyzda kurs vermek tekliplerden geldiler. Bizim gatybegenlik bular ýaly uly bir türkmenler tarapyndan tanylýan bir sosial bir gruppa bize ýüz tutmagy şeyler bilen biz sapak başlatýar nasip bolsa noýabryň 1-na inni sapaklaryň näle geçýäni ýa-da sapaklar haýsy formatda, näle formatda boljagyny azat size şu demo sapakda düşündirer. Hem sapagyň birçe bölejigini size görkezler. Ýani sapak näle geçler, näle şekilde bolar, şu soralara jogap berer. O azat kim diýseňiz, men pikirimçe köpüňiz tanýansaňyz, öz nemesik, öz Türkmen Trader kanalyna da we başga ýerlerde bilinýän adam, şo kriptovalyutalar we trading uğruna tejribesi bolan, epesli tejribesi bolan adam. Azat käme söz uzatmaýyn adamlar seni görmäne geldi. Men nemelerini bozmaýyn niýetlerini. Kän uzatmaýyn size berýän arkaýyn sapaňyz başlap beriň. Men öz soraglym bolsa da ýa-da başga seretýänler soralar bolsa käwat bölüp size soran. Baş üstüne başlap beriň arkaýyn. Böyle sağ olun. Hemmenize salam. Hoş geldiniz. Köpten beri garaşmayan sapak oldu. Ne de demo sapakımıza başlayar. Sonra bir sana sapak geçip görkezeriz hazır. Son kurs bilen tanışıp bilersiniz. Kursta nähili sapaklar, nähili materiallar veriler, nämeler bolýandygyny aýdyp bereriz. Düşünmedik zadyňyz bolsa sorap bilersiniz we goşmaça soralaryňyz bolsa da hökmen sorap bilersiniz. Tak, men hazır ekranı şeýle edeyim. Ekran görünýär däl mi? Hawa, Bu görünýär. ilk sapağımız trading näme zat, umuman sereden näme zatdyny öwreneli we söwda strategiýalaryny gözelä al. Söwda strategiýalaryny bir-birden giňişen öwrenmers, ýöne nähili strategiýalar bar, nähili işler edilýär, näde edilýär, şolary serederiz. Kursumyzda bolsa şol söwda strategiýalaryny giňişleýin öwreneriz. Nirde näme etmeli giňişleýin jekmejek öwrederiz. Başladık onda. Sapagyň birinji bölümi trading näme? İngilizce'de yukarıda şu yerde tablitsa var görýänsiňiz. İngilizce'de trade diýmek söwda diýmek, trading diýmek söwda etmek diýmek, trader bolsa söwdagar. Trade sözüniň nerden gelýän, trading, trader sözüniň nerden gelýän? Trading bu edýän işimiz, ýani söwda edýäs. Trader bolsa bizim как бы kärimiz bu, kärimiz. Indi şu ýerde bir kiçik bir tekst var. Awtory näbelli. Bir ýerde okapdym, ýadymda ýok. Nerede okadym? Gündeligime göçürip alypdyrym. Awtoryny ýazmandyrym diýmek, awtory näbelli bilen ýok, ýadymda ýok. Nerede okadym? Türkmençe başarandan terjime etdim. Rusçadan manysini dolduğuna Türkmençe terjime edip bilmedim. Şoň üçin iki dilde de ýazdym. Okaly gözaýlap şeýle näme ýazdylar. Trading bu ansat pulların kıyın yolu diye. Ansat pula yetmeyin kıyın yolu. Trading yolunu geçmek kıyın yöne pul kazanmak ansat diye.
Bu yol hemmeler için açık, yani onu hemmeler geçip bilmeyedi. Bu hem trading'in hemmeler için dostuplu zaten, hemmeler için açık zaten görkez yer yöne yola başlama ansat yöne yolun sonuna yetmek kıyım. Adam häzirki edýän işi barada pikirlenmän, diňe ýoluň soňundaky netije barada pikirlenýän bolsa, onda onuň ýoly geçmek kynlaşýar diýär. Bu diýdigi, siz şowda edýärkäňiz, edil häzirki şowda edip oturan işiniz barada pikirlenmeli, häzirki edýän tradingiňiz barada pikirlenmeli. Trade'den soňky aljak girdiýiňiziň, alan girdiýiňiziň, nira sowjaňyz barada pikirlenmeýän täk ir. Şoň üçin edýän işiňize konsentrerowat etmeli, edýän işiňize üns bermeli, edýän işiňize ul ünsüňizi, iň esas ünsüňizi edýän işiňize bermeli. Bu trading. Inde tradingin iň esas düzgünü, iň esas kanuny gataňsat, arzan al, gymmat sat. Bir zat arzan alýan, gymmat satýan. Hiç hili kıyın zat ýok. Daşdan seredende hiç hili kıyın zat ýok. Trading bilen umumyň tanışdaýan adamlar traderlaryň işleşini, pul gazanýanyny görüp pikir edýärler. Trading gatan sat diýip. İş saat etmän pul gazanýar diýip. Aslında pul gazanmak ansat däl. Tradingde daşdan seretsen ansat ýöne şol derejäge yetmek kyn. Bu diýdi näme diýdi? Meselem bir tymsal ýadyma düşýär, onuň awtory ýadymda ýok. Bir sagat bejerýän adam bolýar. Bir sagat bejerýän adam bolýar. Şol gymmatrak bejerýär biraz. Ýöne tiz bejerýär. Onsoň biri gelýär-de sagatyny bejerip berýär, 2 minutda bejerip berýär. Hiç hili saklaman zat etmän sразу gönden gün problemasyny tapýar, sagaty bejerýär, berip goýarýar we biraz gymmatrak pulny alýar. Soň yankı sagatyny bejerden aýdýar. Bari o 2 minutluk iş etdim diýenem, çünki menden köp pul aldym diýär. Aňyrda başga birem edýär, biraz arzanrak edýär, biraz köp egelenýär zat diýär. Şoňa diýenem, çünki bari o 2 minutluk iş etdim diýär. Ýöne meniň 2 günki alýan aýlama, 2 günki işleýän pulum aldym menden diýär. Şonda şol sagat bejerýän şeýle jogap berýär. Men şu işi 2 minutda edip öwrenmek üçin 20 ýyl işledim diye. 20 yıl öz üstünde işledim. 20 yıl men işledim. 20 yıl saat becermeyi öğrendim diye. Ve şeylelikte sen diye menin 2 minuttak eden işim için derde sen menin 20 yıldaki tecrübem için pul töleyen diye. Şeyle cevap veriyor. Daştan seyretsen onun ediyen işi ansat yal zat görünüyor. Ansatçı iş yal görünüyor. 2 minutta sağladı, becerdi, koyuyordu. Yani aslında o şol dereceye yetmek için şol fikir edýär, ay menem saat bejerýän boljak diýär. 2 minut iş etdi, iş saat etmedi diýär, men 2 gün edýän işim aldy. 2 gün edýän işimi pulny aldy diýär. Soň aslında bolsa ol adam şol saat bejerýän, şol dereceye yetmek için 20 ýyl işlemeli boldy, 20 ýyl öwrenmeli boldy. Tradingde de edil şeýle, tiz o dereceye yetip bilmersiňiz. Men hemmeler, trading arada bir yerde bir zat okasanız, öğrenecek bolsanız, täze başlayacak bolsanız, size diňe gowy taraplarını aýdýarlar. Sizin başlygyňyz ýok, haçan işläsiňiz gelşi işleýäňiz, değişmemeňiz işler, işläsiňiz gelen wagt işleýäsiňiz, işleýäsiňiz gelmedik wagt diýince alýarsyňız, başlygyňyz ýok, islen pulun gazanyp bolýar, ýene näme. Hakykatda bar, hawa şeýle gowy taraplary bar ýöne o derejäge yetmek üçin gaty köp zahmet çekmeli, gaty köp zat öwrenmeli, gaty köp tejribe gerek bolýar. Şoň üçin ansat zat diýip pikir etmek. Eger trading bilen işlejek bolsaňyz, seriozno atmosfera edin ýagny, to есть türkmençe aýtsak, näme bolýar türkmençe? Wajip iş hökmünde seredin. O yankı her türlü azartlı oyunlar, kazino, stavka, onun kıyafı zat däl bu. Tradingda zat seriozno iş alatmasy etsedin. Trading barada şular. Edýän işimiz şuda edýäs. Alýas satýas, arzan alýas, gymmat satýas. Her türlü traderlar bolýar, aksiýalar alyp satýan traderlar bar, fonda öwrenip işleýän forex traderlar bolýar. Forex traderlar valutalar alyp satýarlar, meselem
Tam dolar alýarlar, euro alýarlar, soň biraz gymmatlansoň satýarlar we şu meňzeşlerden başga ýurtlaryň valutalaryny zatlaryny alýarlar. Forex traderler şonu edýärler. Ve kriptovalutanyň döremeği bilen kriptovaluta traderlary hem kriptovaluta traderlary hem köpelip başlady. Kriptovalutalar bilen söwda edýär. Arzan alýas, gymmat satýas. Indi kriptovalutany almak üçin ilki onu derinlemeli analiz etmeli. Analizin iki görünüşi var. Yani fundamental analiz var ve teknik analiz var. Fundamental analiz barada gurun edelim. Fundamental analiz näme zat? Fundamental analizde biz monetanyň, mesela moneta diýsem, kriptovalutada bolup biler, tokenem bolup biler we şu meňzeşler. Blockchain işleyen islenip bir proýekt. Monetanyň tokeni alýas, analiz edýär, denýär. Näme denýär? Fundamental analizde. Biz şol monetany kim döredipdir, näme maksat bilen döredipdir, nähili işleýär, näçe sany moneta bar, olaryň sany köpelýärmi, azalýarmy, şoňa seredýär. Ve daşdöwremize seredip prosto pikirlenýär, şuň edýän işi bize gerek zatmy? Durmuşda gerek zatmy? Meselem aýdaly, kriptovalutanyň kömegi bilen töle geçirip bolan islendik dükanda, islendik ýerde, islendik bankomatda kriptovalutany eliňe nagyp pul edip alyp bolan ýa-da islendik dükanda zatly töläp bolan bir servis yasasalar, bir proýekt yasasalar, şol ören bu proýekt bolar. Näme üçin? Hemmelere gerek. Hiç hili komissiýasy, zatsız pulun eliň alman göndengüni töläp bolan. Häzir iň gerekli proýektlaryň biri şol. Bir topar proýektler uje üstünde işläp başladylar, işläp ýörenler bar, ýöne islendik ýerde töläp bolan derejä entäk ýetilen ýok. Her bir proýektiň özüniň aýratdyň partnyorlary bar. Her proýekt şol öz partnyorlary bilen işleýär, başga ýerlerde töläp bolmaýar. Meselem aýdaly bir proýekt bir dükan bilen işleýär, başga bir proýekt başga dükan bilen işleýär. Sen her dükana barmak üçin her proýektiň kartyny ýa her proýektiň programmasyny zady ýüklemeli bolan. Şonuň ehlisini bir ýere çöplep, bir ýerde toplan, proýekt entäk ýok, şu wagtça. Şeýle durmuşda gerek bolaýjak proýekt bolsa, proýekt tapmaly. Fundamental analiziň maksady şol. Ondan başga da kim döredenine seretmeli. Meselem Andrei Kranye diýip bir programmist bar. Tanaýansyňyz köpüňiz. EFI diýip monetany döretdi, Yearn Finance. Bir wagtlar Bitcoin'dan hem gymmat monetadyr şol. Şol EFI monetany döredip Bitcoin'dan hem gymmat moneta diýip ad alyp meşhur boldy we şondan soň şonuň döreden proýektlary gaty derejä ýetýär sebäbi adamlar oňa ynanýarlar. Edil aýdaly Elon Musk häzir bir topar startaplar bar, bir topar go proýektler bar, bir topar derejä ýetdi, ýokary derejelere ýetdi. Elon Musk täze bir proýekte başlasa, şu startapyna investir etjä adam gat ören köp bolar. Adamlar ynanýarlar şoňa. Andrei Kranye hem kriptovaluta dünýäsiniň Elon Musk diýip bilersiz. Şol bir topar go proýektler döredip, Keeper Finance bar, Yearn Finance bar, bir topar go proýektler döredip ad aldy, özüne meşhurlyk aldy. Indi şonuň döreden proýektleri meşhurlyğa ýe bolar. Şonuň üçin fundamental analiz edende proýekt kim tarapyndan döredilen hem seredilýär, kim tarapyndan döredilen hem täsir edýär. Käbir wagtda zatlar, maşennikler, kezzaplar, aldawçylar proýekt döredenlerinde başga bir internetden duş gelen adamın soratyny goýýarlar, duş gelen ad ýazýarlar, hakyky durmuşda ýok adamlar döretdi diýip ýazýarlar. Olar prost ýöne ICO zat geçirip pul aljaklar, ýitip gitjekler. Kriptovalutalaryň ICO'da çıkan kriptovalutalaryň 99,99% skam aldawçylaryň döreden proýekti. Şonuň üçin fundamental analiz etmek häzir gat kyn. İçinden hakyky işleyen proýekt tapmak kyn. Täze aslında ören go proýekt döredem täze başlayanlara şonuň üçin kynçylyk görýär, adamlar ynanmaýarlar. Ol näme üçin sebäbi ICO döretmek ansatlaşdy. Smart kontraktly blockchainlaryň peýda bolmagy bilen şonuň üçin köp adamlar özleri ICO zat geçirip bir topar adamlara aldap kriptovaluta dünyäsine, kriptovaluta sfera biraz ynamy gaçyrdylar.
Şoň üçin fundamental analiz edenimizde bizim maksadımız şeyle aldavçıları da aldavçı değil de hakyky işleyen proyekti tapyp bilmek, şonu analiz edip olar mesela white paper diýen zat bar. White paper'da nämeler ýazylýar? White paper'da proyektin maksady ýazylýar. Näkili iş ýazylýar, giň işleýin ýazylýar, näme diýär, näkili işler. Mesela aýdaly Ethereum alsak, Ethereum 2.0 diýsek, täze çykan ikinji versiýasyny. Al ýazyp bolýar nämede white paper'da her blokda komissiyalar ýakylýar, komissiýadan gelýän Ethereumlar ýakylýar, hemişelik ýakylýar we Ethereumlaryň sany azalýar. Şoňa deflatsiýonly token diýilýär. Deflatsiýa, inflasiýa däl de tersine deflasiýa. Tokenlaryň sany, ýagny pullaryň sany, monetalaryň sany azalýar. Pullaryň sany däl de monetalaryň sany azalýar, bahasy bolsa duran ýerinde durýar. В какой-то момент azalyp defitsit bolýar, ýetmezçilik başlaýar we bahasy galyp başlaýar. Şoň üçin bize ýagny kriptovalyuta saklayanlara ammatla deflatsiýonly monetalar. Ethereum öň inflatsiýonly monetada diňe täze moneta döreýärdi. İkinci versiýasynda Ether 2.0 çykanda onu deflatsiýon etdiler. Mesela şu white paper'ında ýazýarlar. Her blokda gelýän komissiýadan şunça götürmüş, şunça prosent, şunça bölegi ýakylýar, onu edilýär, hemme zat ýazýar. We son pikirlenip görýäňiz, şu zadyň bize peýdasy barmy? Eger mesela deflatsiýon bolsa, olan bir plus proyekti, monetalaryň sany azalýar. Şeýle analiz edilýär. Edýän işleri white paper'da ýazylýar. Etjek işleri roadmap diýip ýazylýar. Haçan näme zat täzelik etjekler, näkili obnowlение, update çykarjaklar. Soň sosial ulgamlardaky şol akkauntyň sosial ulgamlardaky aktiwnysyny seredýäňiz. Kim näkili zat etdiler, näkili aktiwnymy ýa prosto diňe botlarmy, meselem podpisчиклаryň sanyny, izarlaýjylaryň sanyny seretsek, meselem 100.000 sany izarlaýjy bolsa, her postda 100 sany görülme we 5-6 sany like bolsa, уже biz uверенно aýdyp bilýäs, что bot zatdaky sosial ulgamdaky podpisчиклар bot diýmek proýekde ondan biraz gaçýar sebäbi eger ýöne ýere bot diýen at nämetsinler. Hakyky proýekt bolsa, izarlaýjylar, adamlar özleri gelýär diýmek, şu ýere bot toplapdyrlar diýmek, o proýekden biraz gaçmaly. Şeýle analizler edilýär. Onun bir topar ýollar bar, bir topar usullar bar. Kursumuzda giň işleýin, hemmesini öğreniriz. Häzirlikçe fundamental analiziň näme diýeni bilseňiz ýeterli. Indiki analiz, tehnik analiz. Tehnik analiz bilen fundamental analiziň nähili tapadlar? Fundamental analiziň. Tehnik analize başgaça grafik analizam diýilýär. Ýagny tehnik analizde diňe grafiýe seredilýär. Proyekt hökmandal nähili proyekt boluversin, kim döretdi, näme maksat bilen döretdi, ol неважно, umuman gerek däl. Iň esasy zat grafik. Grafikda gowy patternlar, gowy meselem bahasyny ýokary çekdigini görkezýän gowy zatlar, gowy patternlar, gowy setuplar emele gelmegine, şol setuplar gözleýär, şol setuplar zatlar emele gelende satnalyaz, bahasy ýokary gidenden soň satýas. И всё. Berde kyn analiz, berde analiz, fundamental analizde ýagny kim döretdi, nähili döretdi şolary seredýäs. Tehnik analizde bolsa, o zatlar bize gerek däl. Diňe grafik analiz edýäs. Berde. Grafiýe seredýäs, switchalar nähili gurulypdyr, switchalar nähili nirde nähili switcha bar, nirde nähili pattern bar, nirde nähili поддержка bar, nirde nähili сопротивление bar we şunu mingdeşler, şolary seredýäs. Onuň tehnik analiziň bir topar patternlar bar, öğrenköp patternlar bar. Kursumuzda patternlar giň işleýin öğreneriz. Nirde girmeli, nirde çykmaly, nirde stop loss koymaly, näde kullanmaly, nähili tapmaly we şuna mingdeşler. Indi sewda strategiýalar barada görmedeli. Sewda strategiýalary. Köplenç täze başlayanlar, täze sewda edip başlayanlar neme etmeýärler. Sewda strategiýa ulanmaýarlar. Sewda strategiýa ulanman gönüden göni duş gelen zat satmalýarlar, duş gelen zat satýarlar. Bu bir ýalňyşlyk bolýar. Biraz soňra o barada da görmederiz. Belli bir strategiýa saýlap, belli bir strategiýa düzüp, şol strategiýa boýunça sewda etmeli.
Yönü tayar strategiyalarım var. Başka birinin ulanan düzen strategiyalar var. Yönü aslında birinin stratejiyası bize dengelmeyen sebebi bizim depozitimiz başkaça, bizim yağdayımız başkaça, bizim bizdeki yağday o stratejiyanın düzen adamda kıyalı değil. Bizde biraz ütkeşik buluyor. Şunun için her adamın özünün leadership stratejiyası olmalı. Her adamın özünde bir stratejiya olmalı. Beylek stratejiyaların hemmesini уже köpten beri köp adamların ulanyan stratejiyalarını alıp, ulanıp görüp, arasından ingolarını saylap alıp, şoları biriktirip, özüne bir stratejiya düzmeli. Biraz ütkedip özüne dengeleyen stratejiya düzmeli. Kursumuzun devamında her kimin özünde, özüne, liçinin hususi strategiya düzmeye kömek eder. Elbette bir adam başka bir için strategiya düzüp bilmeyer. Sebebi her adamın özünün zadi bolya. Her adamın özünün başarını bolya. Her adamın özünün halayan zadi bolya. Her adamın özünün halamayan zadi bolya. Mesela ben üç burçluklar bilen söwda eden strategiya düzüp bersem, o adam üç burçluklar bilen söwda edip bilmezliği mümkün. Şonuň üçin her adam özüne öz strategiya düzmeli. Biz bolsa nädip düzülýändigini, nädip etmelidigini kömek ederiz kursun dowamında. Kursumuz gutaryndan soň her kimin özünde şu strategiyası bolar. Sizin maksadınız şol strategiyany bozman, şol algoritmi bozman söwda etmeli. Şo. Strategiya прибыльный стратегия, аны плюс чыккан стратегия düzülenden soň, eger şol algoritm strategiyany bozman söwda etseňiz, dalgasrochny perspektivada hemişe plusda bolansiz. Eger strategiya dogry düzülen bolsa. Indi bolsa käbir strategiyalara göz aylaly. Uje köp adamlar, milyonlarça traderlaryň ulanýan strategiyalaryna göz aylaly. Birinji strategiya scalping. Scalping strategiyası. Bu näme diýmek? Scalping stratejiyası adından scalpel, yani chirurgический instrument bilýänsiňiz, kiçijik, kesmek üçin ulanýar. Scalping strategiya, scalping adynyň goýulmagynyň maksady zady görkezmek, strategiyanyň iň esasy manysyny görkezmek. Bu strategiyada näme edilýär? Bu strategiyada bir zat satyn alınýar ve tiz wagtda azyjyk girdiği bilen satılıyor. Mesela satın aldı 0,2-0,3% girdiği bilen sraz satıyor, tiz satıyor. Tiz alya da tiz satıyor. Köp vaat saklamaya. Scalping, kiçi сделкалар, ören kiçi vaat saklanıyor. Köplen çağdayda 1 minuttan hem az saklanıyor. 30 sekund, 20 sekund saklanan scalping сделкалар bolýar. Scalping söwdalar, to satın aldın, 30-20 sekunddan sattın. Maksimum 1 minuttan sattın, 1,5 minuttan sattın. Şo. Çalacak azıcık pribül aldım. 0,1-0,2% pribül aldım. Yöne sen şeyle сделканы 1 saatte, mesela 100 saniye сделка etsen 0,1%dan уже plus 10% bolýar. Depozitine plus 10% girdiği alem, plus 10% ören olacak. Mesela zat Warren Buffett yılda depozitine, bir yılda depozitine 10% girdiği alem ve şol maňa ýetýär. Ondan köp almağa sığınanşan. 10% katı köp zat, depozit 10%. O scalping'da şeyle edilýär. Kiçik сделкалар, tiz сделкалар ýöne sany köp. Indiki strategiya day trading diýilýär. Kapitalda sağ tarapda zat bardyr. Sapanyň mazmuny bardyr. Häzir näme hakda gurun edip duran bolsak, şol goýy renk bilen ýazylandyr. Indiki strategiyamyz day trading. Diýmek näme diýmek? Day gün, trading söwda, günüň dowamyndaky söwda, günüň içindäki söwda. Bu näme diýdi? Ýerden turýaňyz, haçan tursaňyz, söwda etmä oturýaňyz terminala analiz edip çykýaňyz, seredýäňiz monetalara we şu günüň dowamynda bahasy ösüp biljek monetalary tapýaňyz. Şu günüň dowamynda bahasy targowy sessiýanyň dowamynda, söwda sessiýasynyň dowamynda bahasy ösüp biljek monetalary tapýaňyz we satyn alýaňyz. Ve bir günlük сделкалар bu, bir gün, maksimum bir gün saklanýar. Ýerden turanda açdyň, satmadan, gije ýatmadan satyp soň ýatýar. Soň sen satandan soň o ýokary gitsin, aşağı gitsin tapawdy ýok. Sen maksadyň strategiyanyň iň esasy düzgüni bir gün saklamaly pozisiýany, onu köp saklamaly däl. Day trading diýilýär. Näme üçin? Bu ýerde stop losslar goýulmaýar adatça.
Elbette köp adam strategiýany alyp özüne göre üýtge edip stop loss saat goýup biler. Ýöne adatça aýtsam, umuman aýdanda stop loss goýulmaýar. Satyn aldyň, gije ýatmankan satýan, plus bolsun, minus bolsun tapagy ýok satýan. Inde bärde plus сделкаларның sany minusdan köp bolmagy sen pribile çykmak üçin. Şoň üçin analiz şoňa göre edilýär, teknik analiz, grafik analiz şoňa göre edilýär. Zada seredip neme grafiğe seredip şunun dowamında ösüp biljek zatlar saýlanýar, ösüp biljek monetalar saýlanýar, şolar tapylýar. Indik strategiýa hodl ili ýa-da hold diýip eşitdensiňiz, näme many berýär? Hold saklamak, satman, saklamak. Bir wagtlar bir forumda, Bitcoin baradaky bir forumda bir adam ol gaty bir kriptovalyuta täze dören wagtlar 2010-2011 wagtlarda ýalňyş ýandyplar, wagty anyklarymda ýok. Şol döwürlerde bir adam Litecoin satmaly, Litecoin diýen kriptovalyutany satmaly, oň bahasyny düşýär. Soňra şol forumda ýazýar, men hold etjek, saklajak diýen, näme bolsa da saklajak diýen. Şol ýerden gelip çykan strategiýa, ýagny hold etmek. Bu diýmek näme diýmek? Bir kriptovalyutany satmalyan we satman saklayan 3 ay, 6 ay, 1 ýyl, 5 ýyl näçe köp saklap bilse şonça gop. Elbette bu ýerde de özüniň duş gelen monetany satmasan işlenok. Bu strategiýa şol uzak wagtda saklanýanda ýokary gidip biljek, bahasy has köp kymmat tap biljek monetalary tapmak gerek. Bu strategiýa täze başlayanlar üçin iň strategiýa hesaplanýar. Näme üçin? Birinciden täze başlayanlar üçin sebäbi az iş edip köprä pul gazanyp bolýar. Hiç zat etmeýän. Bir gezek analiz edýän, eger satyn almagy ýaraýan bolsa satyn alýan we saklaýan. Satman bir neçe ay, bir neçe ýyl saklap bilseň saklaýan, satýan, üsjo. Hiç zat edemok. Ýöne satyn alyp saklaýan. Täze başlayanlara we tradingga wagty ýok adamlara. Meselem men işleýän diýelim, meniň bir esas işim bar diýelim, bir iş edýän, men aýlyk alýan. Men aýlygyň bir bölegini aýdardym. 10-15%-na kriptovalyuta aljak we saklajak, 5 ýyl, 10 ýyl saklajak. Näçe köp saklasam şonça gol. Şol ýagdaýda şonda men aýlygym alanymda, her ay aýlygym alanymda bir bölegine bir kriptovalyuta satmalyan goýan. Meniň tradingga wagtym ýok. Aýda bir gezek birja girýän satmalyan. Başga iş zat etmek gerek. Ekrandaky suratda görüşiniz ýaly trade etmekde gaty uly täsgelçilikler bar. Trade etmekde ýokary derejäge gitmek kyn, hold etmekde bolsa hiç zat edemiz ol. Satmalyan, üpso garaşýar. Diňe garaşmaly. Hold etmekde ören köp meselem getirip bolar. Meselem Bitcoin diýelim, Bitcoin $1 alyp meselem aýdýan. $1 wagtda alyp häzirki döwreçeni satgan bolsaňyz gaty uly köp pul bolardy. Hold etmegiň zady netijesi. Bir wagtlar meselem BNB $1,5 satylýardy. Häzirki bahasyna seredin. Meselem Ethereum ICO edilende 8 centdan 7 centdan satyldy. Häzirki bahasyna seredin. Bu hold etmegiň zady şol. Getirýän netijesi, berýän netijesi şol. Indi strategiýaga geçýäs. Arbitraj diýilýär. Arbitražyň iki görnüşi bar. Межбиржевой arbitraj, to есть birjalaryň arasyndaky arbitraj we внутрибиржевой arbitraj, to есть birjanyň içindäki arbitraj. Межбиржевой arbitraj düşnükli zat, meselem Bitcoin diýeli, her birjada her türlü bahadan satylýar. Bir birjada meselem 66 000'den, bir birjada 65.500'den, bir birjada 65.700'den we şuna benzeşler. Siz näme edýäňiz? Arzan ýerde alýaňyz, gymmat ýere alyp gidip satýaňyz. Ýöne bu strategiýa biz üçin kyn, näme üçin? Sebäbi bir topar birjalara registrasiýa edip, bir topar birjada pul saklamaly bolýar. İçinde täze başlayanlar üçin kyn bolýar. Meselem her birjada $100 salyp çykjak bolsaň, gaty köp pul gerek bolýar. Meselem bir birjada saklayan bolsaň, ol birjadaky puluň beýleke geçirip satyn alyp, soň ýene onu yzyna getirýänçe uje boljak zat bolýar, baha üýtgeýe edip ýetişmeýän.
Şoň üçin hemme birjada şol bir wagtyň özünde bir topar pul saklamak, bir topar moneta saklamak bolýar. Arbitrajy, mejbirjiway arbitrajy, ýani birjalaryň arasyndaky arbitrajy biz edip bilemzok. Uly kitlerde diýeli, kriptovalutalar bilen uly obýom bilen söwda edýän adamlarda, uly söwda edýän traderlarda özleriniň botlary bar, taýýar programmalar bar. Olar giýje gündüz işledip goýarýarlar. Bir topar akkauntlar bar. Şol bot öz analiz edýär, hemme birjadaky zatlary, bahalary analiz edýär. Bir ýerde arzan, bir ýerde gymmat zat görse, bir ýerinde satmaly, beýlekide satýar. Şol wagtyň özünde. Biz daja görmem yetişmeýär şeýle zelkan bardygyny, şeýle mümkinçiligiň bardygyny görmem yetişmeýär, şolaryň botlary işleýär, bize hiç zat galmaýar. Межбиржавой арбитраж шул, birjalaryň arasyndaky arbitraj. Indi bolsa внутри биржавой arbitraj serteli, ýani birjanyň içindäki arbitraj. Şol birjanyň içinde arbitraj edýär. Näme diýmek bu? Şol birjanyň içinde bir monetany alýas, başga moneta öwrýäs, soň onu başga moneta öwrýäs, soň başga moneta öwrýäs, şeýdip alýas, iň soňunda başlanýardan biraz köp pul bolýar. Meselem aýdaly durmuşdan meselem getireli. Elimizde manat bar diýeli. Manada gittik Rus rublyny öwrdik. Ol Rus rublyny dolar öwrdik, soň dolar aldyk, euro öwrdik, soň eurony ýene gaýtalap manada öwrsek, başlanymyzdan köp pul bolýar elimizde. Ne meselem şu ýerde grafikde görkezlipdir, start diýip ýazylan ýerde 1 bitcoin bar. Toýst 1 bitcoindan başlaýarys. 1 bitcoina 138,23 san Litecoin alýarys. Toýst bitcoinlarymyzy Litecoin'a öwrýärys. 1 bitcoina şunça neme berýärler? Litecoin berýärler 138 we izi bar oturdan soň. Alan Litecoinlarymyzy Ethereum'a öwrýärys. Berde Ethereum'un bahasy ýazylypdyr. Meselem bir Litecoin'imiz tersine bir Ethereum'imiz 2,5 Litecoin. Kysgaldyran bahalary ekranda dolu baha ýazylan. Ýani alan Litecoinlarymyzy Ethereum'a öwrýäs. Soň ýani Ethereum'ymyzam ýene Bitcoin'a öwrýäs. Berde ýazylan 1 Bitcoin şunça 1 Ethereum şunça Bitcoin tam 0,189 Ethereum. Soň şeýlelikde iň soňunda 1,03 Bitcoin bolýar elimizde. Toýst 1 Bitcoin bilen başladyk, 1,03 Bitcoin bilen gutardyk. Şu razniца, şu ara tapawut bizim pribulimiz bolýar. Muňa arbitraj diýilýär. Kolso teýelek bir topar сделкалар edýäs, berde 3 sany сделка berilipdir. Aslynda köp hem bolup bilýär, 4, 5, 6 değişmemiň işler. Bir monetany başka, onu ýene başka şeýdip bir topar gezek iň soňda ýene başlama monetamyzy öwrýäs we soňunda biz girdiýişde galýas. Arbitraj täzelikler boýunça nähili söwda edilýär. Neme edilýär? Tak, has internetim biraz de golaşandır internet. Täzelikler, meselem bir täzelik çykanda, kriptovalutalara değişli bir täzelik çykanda, haýsy bir kriptovaluta değişli bir täzelik çykanda söwda edýäs. Şol kriptovalutany satmalýas. Aýdaly meselem nähili täzelik. Ýani nedawno bolan zat BNB, Binance Smart Chain'däki nemeler üçin, Binance Smart Chain'däki razraботчиклар üçin, programmistler üçin, Binance Smart Chain'de döredilen proyektler üçin $1 milyard zady elan etdi. Kömek, поддержка. То есть Binance Smart Chain'de bir programma düşseniz, eğer şol programmanız gerekli bolsa, şonu östürmek üçin size pul berýär Binance'ın özü. O umumy fond, şol üçin, şol kömek üçin döredilen umumy fond $1 milyard, $1 milyard kömek edýärler. Bir adama däl emmes, ýani bir proyektde däl, bir topar proyektde bölüşdirip berýärler. Has, важныйsyna has gow proyektde, has wajib proyektde köpräk berýärler. Kän bir gow dälrek proyektde biraz azrak berýärler. Has gow däl bolsa umumyň beren okuyda şonuň işler. Şol täzelik çykanda BNB'nin bahasy 10-15% ýokary gitdi. Meselem bu täzelik üçin näme etmeli? Toýst täzelik boýunça söwda etmek üçin näme etmeli? Şeýle kriptovalutalaryň, şeýle proyektlaryň
Sosial muamlarını täzelik koyan platformalarda izarlamalı täzelik koyan badına eger gowy täzelik bolsa satyn alsaňyz bahasy ýokary gidýär we şol ýerde gazanyp bilýäňiz. Eger elbet täzelik bolsa aşağı gidýär. Indik strategiýalar Elliot'un valnalary diýilýär, akymlary. Biraz kynrak strategiýa, ýöne ören gowy işleýän strategiýa. Diňe şol strategiýany ulanyp söwda edýän adamlar tanaýan, traderlary tanışlarym bar. Diňe Elliot'un valnalaryny, Elliot'un akymlaryny ulanyp söwda edýärler. Diňe urin поддержка, Elliot'un urin поддержка, urin сопротивление we Elliot'un valnasy başga iş saat ulanmak bar. Neden gelip çykýar bu strategiýa? Ralph Nielsen Elliot diýip Amerikan tradery özü bir neme tapýar, zakonomерность tapýar. Gaýtalanyp durýar. Şol bir zat gaýtalanýar. Durmuşda da gaýtalanýan zatlar bar. Meselem aýyň dowumy, ay. Biz ay haçan dowulýanyny bilýäs, sebäbi şol bir zat gaýtalanyp durýar. Ille meselem günüň haçan dowýanyny we haçan ýaşaýanyny bilýäs. Sebäbi şol bir zat gaýtalanyp durýar. Her gün her türlü ýöne bir ýylyň dowamında şol bir zat gaýtalanýar. Şu Ralph Nielsen Elliot şeýle bir teoriýa işläp çykarýar. Diňe kriptovalyuta däl, islendik bir trade edilýän zatlarda bahanyň gaýtalanýandygyny görkezýär. Gaýtalanýan akymlary, valnalary görkezýär we şol akymlar, valnalar bilen söwda edip gowy gazanyp, söwda edip nirä gidýänini bilip bolýar kriptovalyutalaryň. Islendik zatın bahasyny kriptovalyuta bolsun, aksiýa bolsun, başga zat bolsun islendik ýerde işleýär. Ýaşap geçen wagt meseleden 1870-1948 şol döwürde düzülen teoriýalar entäýin işleýär. Aslında bu teoriýa durmuşun kanunyny diýipdiler. Durmuşda da gaýtalanýan zatlar şulardan durmuşda gaýtalanýan zatlar bilen grafikde gaýtalanýan zatlary deňeşdirip neme diýär, birikdirip bir teoriýa döretýär, şol teoriýa boýunça söwda edip bolýar. Indik strategiýamyz Wyckoff'un zady diýilýär, Richard Wyckoff'un strategiýasy diýilýär. Richard Wyckoff'un neme zonasy diýilýär, akkumulýasiýa zonasy diýilýär. To есть kriptovalyutanyň ne только kriptovalyuta, ýene de bir gezek islendik zadyň akkumulýasiýa zonasyny tapyp bolýar. Şunun teoriýasynyň kömegi bilen, şunun ýazan zatlarynyň, şunun grafikdäki tapan kanunlarynyň kömegi bilen akkumulýasiýa bolanda zadyň monetanyň bir zadyň tokeniň monetanyň ýokary gitmäge taýinlanýan wagtyna akkumulýasiýa diýilýär. Baha bir duran ýerinde durýar, beýinçinle güýç toplaýar. Nemeler, byklar, öküzler güýç toplaýarlar. Has bahanyň ören uly ýokary gitmegine garaşýanlar. Elliot'un valnalary islendik time frame'de işleýär. Meselem hatta 1 minutlukda da söwda edip bilersiňiz. Ýöne Wyckoff'daky kanuny hem valna diýip bileriz. Wyckoff'un valnalary ören uly wagt aralygynda işleýär. Meselem kriptovalyutada sikl, ýa-ni bычий sikl, medвежий sikl 4 ýyl dowam edýär. To есть Wyckoff'un nemesi sikli 4 ýyl dowam edýär. 4 ýyl haçan bычий başlaýar, hemme zadyň bahasy ýokary gidip başlaýar we hemme zadyň bahasy haçan aşağı düşüp başlaýar, medвежийden başlaýar. Şonu Richard Wyckoff'un nemesi boýunça, teoriýasy boýunça şonuň ýazan tapan kanunlary boýunça öğrenip bilersiň. Muňam ýaşap geçen wagt meseleden 1873-1934 ýyllarda ýaşap geçipdir. Näme üçin şeýle köne zatlar kriptovalyutada işleýändigini düşündireyim. To есть köne diýsem, sonra ýüze çykýar da kriptovalyuta täzerak dören zat, 2009'da dören zat, bulan ýazan zady, bulan ýazan teoriýasy, bulan şol döwürdäki tapan kanunlar näme işleýär kriptovalyutada diýen sonra ýüze çykýar. Sorun jogap atansat, meselem bular şol güýçli traderlar ýaşap geçen döwründe, ýa-ni 1800-nji ýyllaryň sonu, 1900-nji ýyllaryň başynda, olar ýaşap geçen döwründe fondowy rynek, ýa-ni fondowy bazar
yani aksiyalar, obligatsiyalar zatlaryň söwda edilen bazara fondow bazar diýilýär. Fondow bazar indi dören wagtda, indi ýaş dören wagtda köp adam ynanmaýar, volatilность uly, likvidnost bes, köp adam kän bir söwda etmeýär, zat etmeýär. Indi başlan döwürde. Kriptovalyuta hem şeýle. Indi täze dören bazar, täze dören zat, täze dören bir zat. Neme? Volatilnost uly köplenç, likvidnost köplenç ýok, köp adam ynanmaýar. Şu kriptovalyutanyň häzirki döwri, şol fondow rynegynyň başlandaky döwrüni ýatladýar. Ikisi taryhy meňzeş, ören meňzeş we şonuň üçin şo döwürdäki zatlar, şol döwürdäki fondow rynykda işlän zatlar häzirki döwürde kriptovalyutada gaýtalanyp dur. Şonuň üçin şularyň ýazan zatlary entägem işleýär. Bu elbetde hemme strategiýa däl. Biz häzir scalping, day trading, call arbitrage täzelikler ýa-da Wyckoff'un strategiýalaryny öwrendik. Hemme strategiýa däl. Ören köp, strategiýa gat köp. Men häzir iň ýaýranlaryny, iň meşhurlaryny sanap berdim. Nähili zatlaryny düşündirdim. Başga da strategiýalar gat köp. Dowam edýäsinde. Strategiýa ulanmalymy? Esas soru, strategiýa ulanmalymy ýa strategiýa söwda etmelimi? Strategiýany köplençe güçlü oýny bilen deňeşdirilýär. Ýani söwda strategiýa başda da illüstrasiýa bardy. Meselem medwed bilen, ýani aýy bilen byk öküz güçlü oýnap oturýarlar. Näme üçin? Medwejli sezon diýip eşitdensiňiz, medwedler ýani aýylar aşağı gitmek, bahanyň aşağı gitmek üçin hereket edýänler, bahanyň aşağı gitmegine garaşýanlar. Öküzler bolsa tersine bahanyň ýokary gitmek üçin hereket edýänler, bahanyň ýokary gitmegine garaşýanlar. Şular güçlü oýnanýaly, güçlü oýnda hem strategiýa ören wajyp zat bilýän bolsaňyz. Sebäbi hiç bir strategiýasyz, hiç zatsız randomny duş gelen zady ýöreseňiz, käbir ýagdaýda utup bilersiňiz, ýöne hemişe utup bolan. Hemişe utmak üçin siz hökman suratda bir strategiýany ulanmaly bolarsyňyz. Diňe güçdäl, köp ýerde de durmuşda başka yerde de strategiýalar ulanýar. Häzir meselem getirjek bolan, gelene gelse açak. Şeýdip strategiýa hökman ulanmaly. Köplenç täze başlanlar umman strategiýasy söwda edýärler. Näme üçin? Birinciden strategiýa bardygyny, strategiýa nähili ulanmalydygyny bilen oklar. İkinciden strategiýa boýunça söwda etmek içki sıkınçı zat. İçki sıkınçı zat. Näme üçin? Sebäbi strategiýa düzende sizin çötk algoritminiz bar. Sizde ädim etmeli işleriniz yazılan. Sizin etmeli işiniz şol ädim bilen çykman, şol ädimlerde algoritmde yazılan zatlary berja etmeli. Hiç zady bozman, şonu çalaja bozsaňyzam uje işläni okun strategiýa. Siz yanlış edýäňiz, siz yanlış derejäge ýetip bilýäňiz. Siz matematik hasaplanan, matematik düzülen strategiýany diňe gaýtalaýaňyz, wypalňýar edýäňiz içki sıkınçy bolýar. Ýöne eger pul gazanasyňyz gelse, gazanmak isteseňiz, şonu berja etmeli bolarsyňyz, özüňize öwretmeli bolarsyňyz, şonu sabar etmeyi başarmalı şu. Mesela strategiýada sizin strategiýaňyz boýunça signal berilmän bilýär. Sizin strategiýaňyzda ýazylýar, haçan signal berilýär, haçan girmeli, haçan çykmaly, şo zatlar ýazylýar. Şeýle signallar bir hepde, iki hepde, bir ay, 3 ay zat etmän bilýär, peýda bolman bilýär. Strategiýa peýda bolman bilýär, 3 ay zat etmän, onun köp bolup bilýär. Köplenç täze başlanlar hemişe pozisiýada oturjak bolýarlar. Hemişe satyn aljak, hemişe satjak, hemişe bir zat edip oturjak, garaşjak däl. Ýöne gatto iň mul ýalňyşlyklarynyň biri aslında strategiýa düzmeli we şoňa görä söwda etmeli. Haçan strategiýada signal peýda boldymy? Söwda edin. Strategiýada signal ýokmy? Ünsüm oturup garaşyň. Hiç ýere gyssanman geregi ýok. Ýöne köp adam şonu başaryp bilmän, gyssanyp zat edip köp pul ýitirýärler. Şonuň üçin strategiýa ulanmak ören wajyp zat. Strategiýa düzmek ilki, soňam şol strategiýadan çykman, bozman, şonu söwda etmek. Rajibe boldy aýtjak zatlarym. Strategiýa barada. Indiki diýip geçsek temamız kripto portfel. Kripto portfel näme zat? Nädip
upravlять etmeli, nädip dolandırmalı. Şunu İngilizceler kripto portföy bolanda yankı hold strategiya değişli bir zat. Şuna da deyip geçeyim deydim. Bu sapağımızda kripto portföy investisiyon portföy deyip näme aýdylar? Investisiyon portföy deyip sizin investisiya eden zatlarınızda hemmisine birlikte investisiyon portföy diýilýär. Mesela bar pulunuzyň aýdaly 30% Bitcoin alýaňyz, 20% Ethereum alýaňyz, soň galan 50% 10% ýene 5 tane monet alýaňyz, jemside 7 tane moneta bar şoňa kripto portföy diýilýär. Satyn alyp bir ýerde saklaýaňyz şunu hold etmek üçin. Kripto portföyli hem upravlять etmek, yani dolandırmanın del zatlar bar, usullary, instrumentlary, zatlar bar. Diversifikasiya etmeli bolýar, rebalansировка etmeli bolýar. Bu diýmek näme diýmek? Diversifikasiya diýmek bar puluna diňe bir zat satyn almaly däl, bölekler satyn almaly. Şoby biriniň bahasy gaçsa da aşağı gitse de beýleklerden gelen pribil, beýleklerden gelen girdeyi şoň üstüne ýapar ýaly, şol çykdyjyny ýapar ýaly. Eger diňe bir zat alyp goýan bolsak, olam aşağı gitse biz minusda bolýar. Şo zatdan gaçmak üçin, şol riski azaltmak üçin diversifikasiya etmeli. Ýene de bir zat rebalansировка etmeli. Portföýle rebalansировка edip durmaly. Bu diýmek näme diýmek? Rebalansировка balans diýmek. Balans bilýänsiňiz, sazlaşyk diýil ýa-ni. Belli bir sizin portföyinizde ýa-ni aýtdym 30% Bitcoin, 20% Ethereum, galanlar 10%dan ýene 5 tane moneta diýdim. Wagtyň geçmegi bilen şol balans üýtgemegi mümkin. Mesela Bitcoin'in bahasy ýokary ekide beýlekler düşýärde, sizin portföyinizde Bitcoin uje 30% däldi 50% bile, Ethereum aýdaly 10% düşük galýar 20%dan, beýlekler hem ýene düşýär öz öňkü zatyndan. Öň 10%dan alypdykdan 5-6% düşük almak mümkin. Şonda rebalansировка etmeli şonu. Näde etmeli? Bitcoin 50% galan 50% bolan bolsa depozitimizden, bar pulumuzdan şoň 20%ni satýas, şoňda başda 30% galan ýaly. Soň satan pulumuza beýleklerin üstüni doldurýas-da öňkü balansyna getirýäs. Bitcoin 30% bolsun, Ethereum 20%, beýlekler 10%dan diýip şol öňkü balansyna getirýäs. Şoňa rebalansировка diýilýär. We başga da bir näçe zatlar bar, bir näçe etmeli işler bar. Olar barada giňişleýin kursumuzda öwreneriz. Men aýtjak zatlarym aýdyp boldum. Nemede, sapağım dowamında aýtjak zatlarym aýdyp boldum. Indi soraglaryňyz bolsa jogap berip bilersiz. Gaty gyzykly boldy. Yani men özümem pikir etýän sapaklardan biri, özüm alasyň gelen sapaklardan biri we yani bary ýok, gaty şu adam 30 minut bolan görüşýänmiz. Gaty köp zat öwrendim, gaty köp informasiýa boldy. Yani başlangyç introduction sapagyň alak bolsam, yani şunça köp informasiýa öwrenen bolsam, yani beýleki sapaklarda näle informasiýa öwrenjem, ýa-da hatda bu näle praktika etjeň, meni şu gaty gyzyklandyrdy. Men men içimde sevdi öwretdi. Men gaty neme şu nemede inni her sapar notification gelýär, ýol nemede Telegramda zatda can şuňalak trading zatdan follow etýän düşünmesem ýöne gelip durýar da notificationlar ay plan çygadanny bilem o plan prosent garly diýip onuň bir seleksiýondan galyp barýan ýalak bolýar da onuň şoň üçin şu sapak almak isleýän menem şu zatlardan galmazýak o bulan bir hype'da dogry azat molim sapan gaty meň üçin gaty gyzykly. O Kanada öwrendik. Men nemelerden bizi seretýänlerden gelýän soralar bir göz ataýyn, ruhsat berseňiz. Bolýar. Näme diýär han göreli. Tanqytlar, teklipler, soraglar näme geldikkä. Owa näme şikayet we gije alyp geldiňiz aýtdy. Batyr bir sawrun köp garaşanyga bizden bildirýär, bize garaşanyny bildirýär. Aýtjylar biraz tehnik problem boldy. Nesip bolsa şunça garaşanyňda we ýam şu adam seretýän bolsa, şoňa degendir diýip umyt etýäs. O indik saparda has nemerak bolayla adat bol. Disiplinrak bolaly. Adamlar sapak berjek diýär. O han göreli.
Şu soraga prikol dip düşünýän men. Prikol ahängde jogap berýär. Bitcoin haram diýerler di. Näme diýýän so? Ya it's not my field diýänmi? Eee, men üçin haram diýenlerini düşünemok. Men aýdyp biljek haram däl diýip. O kazanýan der dökken ýaňyzmy? Howa Ama köp adam aýdýar, der dökülmeýän, fiziski hereket etmeýän, der dökülmeýän iş edilýän iş haram diýilýär. Ýöne aslynda traderlar bar. Meselem aýdýarlar. o Traderlar kriptovalyuta däl-de aksiýalar bilen söwda edýän traderlaryň işi hem harammy onda. Meselem tam Dubayda zatda şol Arap ýurtlarynda da ýöre birjalar bar, zatlar bar. Ullakan dünýä derejesinde işleýän birjalar bar. Hmm. Eger haram bolsa şolar etmezdimi diýen. Owa, biz näme ýol platformasy bir näme müftide. O soraglary näme sizin bu ozat hakkynda ýetişik bir näme aýdyp bilemdik, komment aýdyp bilemdik. Bu soragy o mollara soraýyn. Näme eşret eger näme çyndan gyzyklanýan bolsa, biz belli bir aýdyp bilemdik. Biziň spesializasiýamyz professionalda biz ýöne şuňa alak bir türkmenliň arasynda talap bar. Şu tapaga bizem şu tapaga hödürleýär. Geçer innik soralar. O o bärde biz näme berip bermäli, näme diýerler şoňa, ana şu ol haram bul halal diýip bermäli. Biziň işimiz däl. Inni innik soralar. Şuat hayfa luta aha ana geldi şu soralardan men bilýän azat molim şerek köp soralanlar size ýöne adamlar şoň üçin elýär kursa şoň üçin gyzyklanýar menem şoň gyzyklanýan şuat hayfa luta valutan saklama alyp saklama maksat berýäňiz ýa. Edil häzir hold etmek üçin 2 san moneta aýdaýyn. EOS diýip moneta bar. 3 harf EOS. Köpüňiz bilýänsiňiz, top monetalar diýil. Häzir görkezmem biljek. Bir minut demonstrasiýany ýetgedeýin. Yanlış ýaly. Yanlış. Meselem EOS diýsem türkmençe S bolup bilýär, inglizce S bolup bilýär, şonu nemetmezlik üçin. Yanlışmazlık üçin. Ne meselem CoinMarketCap açtım. Häzir görkezjek. Bir sekund. EOS. Ne şol EOS monetasy, şunu maslahat berýän. Hold etmek üçin. Bugün alıp erteýe satmaly däl. Köp wagt saklamaly. Meselem 2 ay, 3 ay bolar. Ýylyň soňuna çenini saklamaly. Şo ýylyň soňuna çen diýen. Edil haçan bu belli däl. 3-4 äsle galyp biler bahasy. Şol EOS. Näme üçindigini häzir görkezip biljekler. O gorkos. Geldiler sapaga geldiler. Yetişmersem onu görkezip ve kursumuza gelseňiz giňişlerini öwrederiz. EOS bu birinji moneta, ikinji moneta BitTorrent, BTT. Şol üçin maslahat berip biljek. Bunu satın alıp saklap bilersiňiz. Ýylyň soňuna çenini, ikisini ýylyň soňuna çenini saklasaňyz 4-5 hisse bahasy galmagy mümkin. Zat girdeýi 4-5 hisse girdeýi alyp bilersiňiz ýöne. Bugün alıp erteýe satýan däl. Bugün alsaňyz erteýe bahasy düşben biler. Şonuň üçin riskiňizi zat ediň. Öz riskiňizi ýitirip biljek puluňyz bilen söwda başlamaly. Öz riskiňizi dolandyryň. Siz köp risk alat edip bu köp bar puluňyzy häzir EOS bilen girip BitTorrent almaň. Menem ýalňyş bilerim. Ve diňe dogry analiz edýän adam ýok. Ýöne şu ikisi maslahat berdiler. Belki näme tokenlerim aýtjak-da eger sapaga gelseňiz ýa. Indi dowam edelim. Şu sözüme düşünmedim ýöne belki siz bilýänsiňiz bir jargondur. Tradingde söwda etmek üçin näçerak summa gerek diýip şatlyk diýip birolan sorapdyr. Trading bir platformamy näme? Yok, trading diýip ýazjak bolandyr. Trading diýip ýazjak. Doğru. Başlamak üçin Instagramda göni ýaýlamda soraw jogap edemiz diýip aýdypdym. 50 azyndan $50 bilen başlamak maslahat berýär. Ýöne has köp başlasaňyz hem
özüňizje ziýanly sebäbi birden uly puly dolandyrmak, upravlät etmek kyn, gapy. Şonuň üçin biraz azrakdan başlamaly. Iň optimal variant $50. Näme üçin diýin, nähildigini gaýtarak durjak däl. Ýol biletini Instagramda girýäňiz, geçen gün ýaýlymdaky soraw jogabyň O barbar, şondan görersiniz. o bilemem. Ýatdan çykdy. Sag bolun. O aslında biz ýatda baýyp durmaly. Instagram sahypamyzda Nowruz diýip altyn saç diýip bilinýän biziň belli blogerimiz ýol etdäki inkratsion adamlaryň biri. Şoň bilen we Azat mollum ikisi live etdi. Gatty gyzykly live boldy. 2 saat da bolay, ýaňyşmýarmysam 2 saat bolay dowam etdi. Adamlar soraw ýazdardy, ýetgeşik pikirler boldy, ýaňy aýtýarlar, näme ýaňky trading'e değişli köp zat aýdyldy. Oňa da gelip saradyp görüp bilersiňiz, nemesini köp görüp bilersiňiz, näme şo speedin köpeldip görüp täden şo nemeden kontentden peýdalanyp bilersiňiz. Geçeli başga sorawlara görelim. Çapak çarptırlar, bravo diýip goýupdyrlar. Angliýanyň baýdagyny goýupdyrlar. Nämiş? Ben Angliýadan oşulýan ijap bolýan Nurgelle. Sag bolun. Bizem birimiz Rumaniyada, birimiz Türkiýede oturup mança sapak berjek bolup otyr. Owa günümüz şolar ýalak. Gaty gyzykly boldy. Sag bolun. Gaty minnetdar şuňa sözleri. Garaşanyma da gitdi. Owa batyr ýany emesdir. Sag bolun. Tölew möçberler hakda aýtsaňyz, aýdyşymyz ýarak $50. Näme töleň zady 2 aý dowam eder. Ýalňyş düşmän bolsa 2 aý diýip güreşipdik. 2 aý dowam eder, bar ýok $50. Siz oturup özüňizem analiz edip bilersiňiz, bizem aýdyp goýulýan bazar baha görä gaty arzan bir summa we gözüňize teň ýani azat mollum bu işi näçe wagtdan edip gelýär, gazanan näçe pullar bolandyr. Onu size has ýakynlaşsaňyz, tapaklar zatlarda nemesiniz aýdar ony. Şoň üçin siz $50 berersiňiz. Ýöne garşysyndaky gelýän girdiýjäde ýerdejini nemetmäde ýatdan çykarmak. Ol birinji tapgyr. Häzir o hakynda köpräk informasiýa berjek bizden täzelik we bunu Instagramda, nesip bolsa e-mailda we başga platformada anons ederiz, belli ederiz. Ýöne häzir oňa geljek aşagdaky soralar dowam edelim. Inni Batyr sorapdyr ýene ýöne bu has näme stoklar bilen baglanyşykly. Ýöne aýdaýyn, belki siz bilýänsiňiz, bizde hem gazna bejeler bar bolýan, olardaky aksiýalary, ýani paýnamalar almaklygy nähili maksat berýäňiz ýa. Türkmenistanyň hakynda gurgun tutdur. Türkmenistanyň paýnamalar satylýar, paýnamalar bamyň öňem güleşipdik. YouTube'da başga biz näme gazna bejesyň ana näme Batyr we başga görüp girip bilersiňiz. YouTube'da kanaly bar, näme sowluk geçiň, çykmakaňyz gazna bejesyň işgäri bilen Türkmenistana gazna beje, Aşgabat gazna bejeň işgäri bilen interwýu geçiripdik. Şonda paýnamalar hakynda, obligasiýalar hakynda köp gurrun edildi, şo taýda köp informasiýa berildi. Azat mollum siz näme pikir etýäňiz ýa soraw hakynda? Men jogap bersem bu soraga, men gazna birjasyny ýani fondy we bazar barada teoriýada bilýän, ýöne praktikada dogruýmaýda ýekeje aksiýa hem ýekeje obligasiýa zadam alyp görmedim. Men diňe teoriýada bilýän, öz bilmedik zadymy öwredip bilmeýän de dogruýmaýda. Men dekriptowalyuta bilen işleýän gazna birjasyndan kän başym çykan okşoň üçin hiç tatýypjek däl soraga. O gatowy adamlary ýalňyş ýola urup durmaly. Batyr Baýmuradow siz aýdyşmalak şo taýda gazna bejeň işgäri şu soralara jogap berýär. Şo taýda görüp bilersiňiz, şo taýda şo işgäriň ýani Azat Japarovdy. Şoň kontaktlaryny aşagda goýupdyk. Isteseňiz şoňdan haraşyp bilersiňiz. Özi ýani näme bilen şatlyk bilen jogap berer soraňyza. Baýhan indi soňky bir 2 saat soraw garaly. O wagtymyz çäklenýär, gaty udurup ýürek sanjam etmäli.
Bayhan Ismedov sorapdyr. Switchno grafikan düşündüräň diýipdir. Muny uly bir temadyr. Eger ýalňyşmaýan bolsam, muny bir iki sözde belki gysgaça aýdyp geçip bilersiňiz. Hava switchning grafik köp zada aýdyp bolar. Nemede Turkmentrader'ın YouTube kanalynda bir sany video bar. Switchler nähili gurulýandygy barada. Bu birinji resurs öwrenmeli. Neden girip öwrenip bilersiňiz. Ýene de Turkmentrader'ın Instagram sahypasynda bir topar switchnoy patternlar bar. Bir topar switchler biriktirilip nädip bir sany switcha gurulýandygy bar we düýün Turkmentrader'ın agzasy Nur Muhammed bir video ýazdy. Switchlary nähili gurulýar, nädip biriktirilýär barada video ýazdy. Ýakyn günlerde şu bir günlükde Turkmentrader'ın YouTube kanalyna goýular. Şol resurslary öwrenip bilersiňiz. Kursumuzda bolsa has giňişleýin öwrenerse switchnoy patternlary. Ýem sapaklary taýyn ýazyldy. Kursa gatnaşsaňyz öwrenip bilersiňiz. Häzir iki sözde diňe şular aýdyp biljek. Düşünükli. Gathowy. Men aýtışmarak biraz wagt bilen çäklenýär. Gülüşen meýleşdiren wagtymyzda. Şoň üçin hemme soralara jogap berip geçişmeýär. Ýöne siz Teletrader'ın nem Telegram, Instagram accountlar belli, biziň accountlarymyz belli. Bu soralar arkaň soraň biz borlugyna jogap berer. Indi soňky soraw şu soňky soraw alaly. Olam şu soraw bolsun, has kripto bilen değişi bolansoň AD we XRP näme dolgo sorawa näl garaýaňyz diýär. Dolgo sorawa. Düşündiňizmi? Awal soraw düşündim. ADA monetasy, ýani ADA Cardano diýilýär. Proýektiň ady Cardano, monetasynyň ady ADA. Operasyonly proýekt diýip hasaplanýan men, operasyonly bolanda has uly baha berýärler. Aslında men onu biraz pesrek bahalandyrýan, edýän işi kat az. Diňe reklama marketingi uly, aslında edýän işi az men göremýok. ADA'nın blockchain'de döredilen proýektlary, zatlary göremýok. ADA'nın maksimum bahasy $3 diýip hasap edýän, $3'dan ýokary gidip biler. Güýçli alt sezon bolanda $4-5 baryp biler ýöne. Asıl bahası $3'dan ýokary däl diýip biljek. ADA'nın kendi halamok. Ripple'a gersek, yani proýektiň ady Ripple, monetasy XRP diýip ýazylýar. Go moneta. Alt sezon başlasa ilkinji pump berjek, yani ýokary gidjek, bahasy ýokary gidjek monetalaryň biri. Bir zady bellek için XRP blockchain däl, XRP desentralizowany däl. Aslında kriptovalyuta diýilýär ýöne nähili düzlenme programmasyny, programmerleme tarapdan nähili işleýänini seretseň, ol kriptovalyuta däl, ol merkezleşdirilen. Onuň merkezi bar. Ol merkezi bir adam, ýa-ni adam däl, organizasiýa tarapyndan dolandyrylýar we şonu izleşler ýöne olam zat berip biler, gowy bank berip biler. Näme üçin? Sebäbi banklar bilen hakyky banklar bilen dünýä derejesinde uly banklar bilen işleýän proýekt. Şonuň üçin bank berip biler. Dalgasroga XRP Go'ga ADA häzir Go däl, häzir almak üçin Go däl. ADA'nın bahasy tam 20 cent 30 cent zada düşse, indiki bu sezonu, indiki alt sezona $2-3 satma alsanız bolar. Ýöne edil häzir ADA alma maslahat beremok. Ripple alyp bilersiňiz, eger de hold etjek diýseniz, köp wagtlap saklajak diýseniz. Dogry. Şu wagt sizlerle nädip habarlaşyp bilersip ýazypdyrlar. Men şonu häzir reska näme deýin, biraz köçedili bolýar ýöne häzir men reska nämede Instagramda nämede ýazaýyn, zat comment sectionda bölümini nädip habarlaşyp biljeklerini ilkilen ayolwet.org @gmail ýazyp bilersiňiz. Häzir ýazjak. Soň Instagram akkauntymyz hem bar, Ýolwet Academy diýip we imo nomerymyz hem bar. Imodan hem habarlaşyp bilersiňiz. Kim kynçylyk çekýän bolsa girmek üçin. Imo nomerymyz 862 96 00 63. Belläm bolsaňyz men häzir ýazaýyn. Telefona ýazak bolmady. Gitýär.
Ýekejim adamlar, häzir men nomery ýazjak aşakdan. Howa, men zatda size zatda ýazdym. Chatda, live chatda girip gördüňiz, Gmail'imde, Instagram'da we imo nomerymyzy ýazdym. Soralaryňyz bar bolsa, ýa-da biz şu sapakla gyzyklanýan bolsaňyz, ýazyp bilersiňiz. Ýöne men iň son näme jemleýiji sözler hökmüne kursy ýatadyk geçeýin, kursyň mazmuny ýatadyk geçeýin. Kurs 1-nji noýabrda başlaýar, 6 gün galy ýazylmana. Ýazylmak üçin biziň ýolwelet.org web saytymyza girip bilersiňiz. Aýdyşýar ýazylýar ýolwelet.org. Häzir onam nämede ýazar? Linkini sizler bilen paýlaşar. Şo taýdan girip kursy saýlap töläp bilersiňiz. Ýöne näme üçin siz tölemeli bu kursu? Biziň näme tapawdymyz bar? Birinjiden aýdýarlar türkmen diline bir kurs siň hemme düşünäjek diliňizde. Ikinjiden gaty arzan maha. Ikinji 2 ay üçin $50 bazar bahasynyň kän uly bir baha däl. Üçüncü bilen Tema Traders'ın, ýani biziň hyzmatdaşymyz Azat Moýlumam bize Tema Traders'ın adydan gelýär, bellemän geçmäli. Tema Traders biziň hyzmatdaşymyz we bu kurs olaň saýasynda hemen bolýar. We Tema Traders'ın bize eden teklifi bar we biz bu teklifi gaty şatlyk bilen kabul etdik. Olam näme diýdi? Şu sapagy başarykly gutoran okuwçy Tema Traders komandasyna goşulyp öwrenen zatlaryny praktika geçirip biler diýipdi. Ýani has köprak şo ugrda işler etmek üçin Tema Traders'ın komandasyna goşulyp biler diýipdi. Tema Traders özüp gelýän bir sosial bir platforma. Gelecekde gaty gowy habarlar barsa biz şu spoil bermäli. Bele işleşen proýektlerimiz bar. Ýakynda olaram nisip bolsa azak geçeriz. Umuman şolar ýalak sapan mazmuny hemme zat näse aýdýarlar saytda we Instagram akkauntymda tapyp bilersiňiz. Garaz inni bir saatda bolýan live edemde, sapa geçemde gatnaşanlarla köp sag bolun, soralaryňyzy başardykdan jogap berjek bolduk. Aýdyşmalar bar bolsa ýazarsyňyz, ýazyp bilersiňiz beýle platformalarda. Görüşýänçek nisip bolsa kursumyza gelersiňiz diýip umyt etýäs. Azat Moýlum köp sag bolun. Siziň belki aýtjak jemleýiçi sözleriniz bardyr. İlki bilen yol belede sağ olsun edýän çağıranız üçin, edýän kurs geçmeye mümkünçilik bereniz üçin, kömek edýäniz üçin. Soň sapamyzy şu sapamyzy günýälimden sapamyzy görmäge gelenlere, diňlemäge ýaltanman gelenlere hormat koýup gelenlere sağ olsun edýärin. Beren soralaryňyz üçin sağ olun. Hemmeňize işlerinize üstünlük kursumuza yazılsanız köp saat öğreniriz, köp saat ederiz, köp işlere ederiz. Oldu. Hemmeňize sağ olun. Owa boranla